Assalomu alaykum. Pech ishqibozlari, sizlarga pechimizni taqdim etamiz. Boshlab ishining puli kesilib, pechdan quyilib, Xorazmga shunchaki yo'l tuzatiladi. Pulin o'yib, pechdan beton quyib yoki karvich quyib chiqib tuzatilib, ustidan bir chetda shuni tuzatiladi. Bir mushdan. Ishlatmani tuzatiladi. Karvichlari 1, 2, 3, 3,5 hatoratib beyikligi tuzatilgan. Besinda mo'ri, ya'ni saladani, kul aladani. O'rtacha pech katta emas, 75lik dedi. Bularni idishda o'ta yalatib olib kelasiz, chunki yaxshi o't chiqishi uchun buni ustalar yaxshi biladi. Qurab turib idishda o't yoqib berasiz. Avvalgi pechimda ko'rsatganman. Bunda tayyorlab qo'yilgan, hozir ishlash jarayoni ketadi. Karvichda tuzatilgan. Shunday bo'ladi, shunda mo'ri qo'yib beramiz. Endi boradi mo'ri keyin dushiladi. Shunga qarab neni to'g'ri kelsa. Hozir ishi durusha boshlab beramiz. Hech vassiz o'zini qo'yib, tayini loy urib boshlaymiz. Kul aladigan joyi. O'zingiz ko'rib turganingiz. Shuning bo'ladigan so'rag'anlari. Loyimiz ham keldi. Xudo xolasa bismillah deb boshlaymiz. İçindari o'zini rishvatga soladi. Bozorda rishvatkasini ham olasiz. Pech bergan vaqtda o'sha kulchadan setkasini ham beradi. Kulchadan ham dimon mag'zini qo'yib bo'lmaydi, o'rtarog'ini qo'yib berasiz. O'zingiz ko'rgandek. Dimon to'rina qo'yilmaydi. Mana o'zingiz ko'rdingizlar, dimon mag'zini qo'yilmaydi. Sal beriroq qo'yiladi ekan, ko'rdingizlarmi? Mana endi boshladik biz ustamiz bilan sindirib. Ustamiz ham boshladilar. Men yonida ko'maklashib turaman. Video olib. Bosh ustamiz. Avvalgi safar o'zim o'tganman. Men usta ko'rmagan shogird. Bu usta ko'rgan shogird haqiqiy. Men avvalgi videolarimda nega qo'yib tushirganman. Karvichini sindirib boshladi ustamiz. Karvichim yaxshisidan olingan. O'ta qattiq pishgandan. Shunda yaxshi bo'ladi. Nimchola karvich bo'lsa 4-5 yil bormayin bozorda pishadi. Urib, zo'tilib, sindirib qo'yiladi. Loy bilan hamma yerni. Men usta possobnik qarashib turaman, karvich uzatib. Buni bir odam, 2 odam ko'maklashib uradigan narsa bu. Bir kunda, yarim kunda chaqqon ishlasa bitirmaga bo'ladigan pech bu. Loy ham oddiy loy. Chayga qo'shiladi. Loya deb aytsam, birov qo'shadi, birov qo'shmaydi. Bu ustamiz qo'shimiz dedi. Ozgina qo'shamiz, tarkibida o'zi bor dedi. Chayga qo'shib bo'lmaydi dedi. Men lekin chayga qo'shib urganman shunda.
Başladı yine ustamız. Bismillah da ağzından başladı. Budun salata yerinden başladı. Şimdi sındırıp arayla urup bulduk. Her cayla bitti gösterip baramız. Yine birinci hatarını urup buldu. İkinci hatarına yine loyunu aşağı deyip hava kaldırmaya urup baradı. Hava kasa erten pişkenden keyin tortılıp pokurdap düşedi dedi ustamızın açışına karaganda. Aşağı loy bilen men kolluk bilen işlegenmen. Yok dedim men kolum dongsam dedi. Ustanın özü aytdı. Kolum bilen sükep güyürüp barışım gerek arasında doş çıkardı dedi. Başka buladı dedi. Arasında hava kasa dedi. Yaxşı çıkmadı dedi. Hakikaten piç pişke. Kurup bolgandan keyin girip gördük pişken. İşlerim doş tölüp gitken. Kızdırışı öte zor meniki dinmez. Yine ahırki ikinci hataram bite geldi. Şöyle sığmadı indi sındırıp koyadı ustamız. İşinin gelip netmeyeceğini sındırıp koyladı. İkinci hataram bitti. Hani indi üstüne yapış jarayonu bu gördürüz. Birinçitten yapıp barayadır. Her kim erhilatip yapadı. Birinci ortada yapıp geledi. Her usta her hila. Lakin bunda meniki deyatip teyin almatır koyulgan yeri yok. Ben özüme usta görmeyelikim için teyine ihtiyacıga almatır koy bergenme ötken safa görgen olsanızla videoda. Ana aşının bolup buğruy bolup çıkışı gerek üstü. Aşını rak olup çıkarttığını gördürsüzlük o sergine çişi bırak çıkardı. Videoda olmanda görüp para verin. Bunda ustamızın özlerem üretip çıkarı ölme geldi. Değil mi? İçeride buğruy olmadı. Lakin aslında buğruy rak olup çıkışı gerek. Az video davamında görüp barın arası açık kalganı yok. Zıç holatına urulup asta özünü özü tutup baradı. Asta urup loy urup baraladı. Üstüne loy sükep. Sekretler ona düşüp gitmesliki aşının loyun arasına üste göterip meydasını kerüşlerin nesinden basıladı. Bizeki de bunda dıman buğru üstü tömpek olmadı. Selgine oldu. Şertenmez dedi usta aytdı. Hiç cevap vermedi dedi. Görüp durganlarınızda yarısına geldik yine. En kıyın jarayanı bu. İşte azgına joy kaldı indişine. Minçek koyamız mı dep oylap turmuş az koy beredi ustamız özü görsetip az bir taraplama bardı. Indi minçek koy beriş oylap turmaz. Ustamız özleri bilediler. İçini görsetecek adam, içini görseteceğim ben bir de karanlık olgan içi gönlüm hepti peçin. Ana peçen mekkem ettik. Ana şana moru joysı ikisi 15 santimetre selkettirak selkittirak sredni 15 oladı. 4 etip koyuldu ana moru joysı. Bir mekkem boladı yine moru joy bir mekkem boladı. Yine bir moru joysı 4. Görgenleriniz deyin. Sındırıp koyuladı. Yani koyuldu moru joysı. Şimdi ikincisini koyduk. Görgenleriniz üstüne kalantırını ana moru joysı. Şimdi birinci hatar gitti. Şimdi ikinci hatara geriç örüşü. Bu özünüz bilýärleriniz dinleýe bolady bunu dedi. Devereki uruladı. Ortası 3 muş, 5 muş timele nadille aşatıp çıkıladı.
3 yıldız 5 yıldız etip çıkıladı. Birisini ötüp birisine kaytıp birisinden gelip bilmeyen olsa görüp bilip aladı. Peç kuru bir gelle, eşitgelle, görgelle biledi. Peç kuruşu işinin boladı. Yani devrekini aylantirip çıktık bir hatar. Aylantirip çıktık. Yine bir hatar aylantirip çıkıp durup 5 yıldızımızı keyin başlayımız. Az bir hatar aylandı. Indi yine ikinci hatar aylandı ana. Indi 5 yıldızı başlayımız. 5 kanalı boladı bu. Çünkü 5 kanalı da bir yaxşı kızatı. 5 merte çıkıp düşüp asmana çıkıp gitedi. Şunun evezine köproq kızış o't saklanıp turadi içinde. 3 boladı olsa bir barık gelip keyin çıkıp gitedi. Otumuz mında yine içini görün. Şet düzeltildiğini. Mında almatur koyulmam. Menkinde almatur koyulgan beydi. Yadınızda bolsa. Men umuman peç kuruluşunu kurup görgen emasman, ustam görgen emasman, lekin men Rossiyada oturup aytıp oturdum, men kurganman. Bunda yine hakiki ustanın özü kurdu. Ukam. Beşinci kine. Mında almatur koymadı. Bu usta görgen usta. Bize usta görmegen şagirt ustaçılık ettik. Yani 5 yıldız şuyda başlandı. Yani böyle başlaş jarayany 5 yıldız bolup bölünedi beni. Aşma oradan tütün çıkadı. Aylanıp ötüp 5 yıldız bolýatyr ana. Kerpiç gazına sındırıp koyuldu iki yanına. Aşın teýnine aylanyp ötedi. Aşyndan bolady. En gerekli joýy bu. Muhim joýy. İş ýerinde ýaňylşmasaňyzlar boldy. Tütün çıkıp gitişi gerek. Işeden teýnine aylanyp ýukarıga baryp, ýukarıda ötüp gelip, kaýtyp gelip, pästen ötüp, ýene ýukarıga päse aylanyp çıkıp gitedi. Ene işeden geledi. Ýukarıdan gelip tütün işeden kaýtyp çıkıp gitedi. Keyin ýukarıdan gelip ýene ýanyna geledi-de ýene pästen ötüp gitediň joýy tannaw aşyda açyk bolady. Bilmeýänler üçin. Biledýärler üzeri biledi. Peç kuruş kyn emas. Fakat pıhta işleş gerek. Kuru bilmeseňizler kurmagaňyzam makul. Çünki bu nerse bir merte kuruladaň nerse emas bu. Usta aýtkanyňyz ýaxşy. Erteň tütün çıkıp, tütün kaýtaryp, kızmynk alyp oturgandan kuru bilmeseňiz ana şudan tütün çıkıp gitedi. Mundan gelip mundan aylanyp işi sekretleri aşular dıkılıp kalışan mümkün. Şu için kuru bilmeseňizler 1-2 somundan kaçmy özü 400 450 500 indi herjede herhili kymmatlaşan bolady ilden ýyla. Bizeň Horazmda şunun şu baha bolup turupdy. 400 450 500 min soma kurup berkitediler her usta herhili. Bilmeseňiz ustaga kurdurgaňyz makul. Özüm kuraman dep turup korkanyňyzdan 1-2 som çıkaryp zötdergeňiz makul. Eger ýok zötemen deseňiz ýaxşylap ürgenip alyň. Pıhta etişe hareket etip iş etip etseňiz bolady. Laýyny erimmin urup birsi-birsini tutup kalyp gitediň nerse beýne. Şet birsine ýukarıga çüşüp kaýtyp gelip ötüp çıkıp gitediň jarayany bu. Aşydan hawa çykady ana. Görüpdirmiz ýukarıdan gelip peskisine şöýde ötedi. Ustamyz erimmin kolluk giýimini
Kolu doňsam sowukda işlebedik muny. Özüni üýüne zetdi. Ýene ahyrky nesinem urup mugursyny döşdirdi, üstünem mehkemlep boldy ustamyz. Üstünem şu ýanky görgenleňizdi mehkem etiledi. Ýa birinjisi mehkem bolgany mehkem bolady. Döşki. Ama mugursynam döşdi ana ezbis goýup berdi. Paksadan döşüp çykardy. Ilacı barça paksadan döşüp çykaryň hämişe. Bezapasny bolady. İşleýän adam. Birinji kurga adam patologdan döşüp ýeken taş algan bolady-ku bize Horazmda, başga ýerlerden meselen. U patologdan döşüp çykaryp erteňi bu ezbis goýup bereseler, mugury çykarasylar, utalyp gitiş hapy köp bolady. Ýene üstüniň mugurysy ýa bir ýana çyk gitedi. İşini ýolup üstü basyldy. Üstlerinem suwap, pesteki döşki, üstteki döşkine 15-15 bolup zötelgen mugury tarapdaýna. Mugura gelip turdy. İşini döşüle az kärüç goýulyp daky beriledi, ýan başlaryna loý urulady, boldy, bitdi. Ot ýaky beredi. Sizlere aýtjak edem. Patologdan döşüp çykarmaň, işet ýan başdan döşüp çykaryň. Selgine uklum berberiň ýana aşatyp torty gitiş üçin boldy. Eger size patologdan dogry döşüp çykaradigan bolsaňyz ot alyp gitedi. Neçe joýda görgenmi? Özümizin kadimki peýçilerimizem, kadim kurgan peýçilerimizem şöden ötergenmiz. Nymkalarak usta bolgan, ot alyp gitişine sel kalgan. Çarhavik bolgan iki üý arasynda. Ot alyp gitedi. Şu üçin erinmeglerden baksan içinde öteriňler köpünçe bolmasa ot alyp gitedi. Hudaý saklaý. İşi görgenleriňizde etip zötüňler ilacı bolsa. Birem dogry patologga çykaryp beradigan bolsaňyzla öýrüne ýekelerini alyp taşap turup ÇGP'ge kuýup teýine kalantyr kuýup beriňlerden ÇG'ge onnatyp beriňler. Deki ot almaýdy. Bolmasa ot alyp gitedi, Hudaý saklaý. Şu üçin paksada oýup çykardyk biz ýene şu görgenlerimizi etip bezapasny bolady. Paksada oýup çykaryň. Ýene ot sırazy ýaky beriş gerek. 1 gün, 2 gün ýakyş gerek muny doktatmaýan. Eger siz muny ýakmasaňyz hamyp kalady. Neçel ýaxşy okartyrsaňyz tandyrdyň okaryp ýaxşy kızardan bolup kalady. Erimi otuny beriň muny jally. İşetip bolgandan keyin bizlerem otuny bastyk ýene 1 günde jötüp bolduk. Asta jötdik. Ana indi otuny berdik. Huda halasa bir okartyr bolabilsek 1-2 gün ýakylady. Doktatma için kurup gitişi gerek. Ham kalady ýaxşy. Görgenleriniz üçin rahmet. Sag